Kelin diýär kihi örü bätin erhan argyr. Olatan bägin gaýdak sananaryn büş bütündü bägatten tutulukdak. Atın Sergey Wokka sıljan ol doydu tas köstüdütten, salgınıttan en bägin atındyk sananaryn ular yer. Etiaten sıljy doydu tanasnagan jem bolbatak, eneki doydu sıljangyň bägin atındyk sananargyttan asnagan jem bolar. Ol kurduk argy soňustar jonun atlarygar bağlarygar eneme bägin atındyk sananargyn söbülügün. Ol hin olagyň argyhyn tabat alan bilemeni birge tarargyn tapdygyn. Tawjeter taptyr süregattygar baryn biler sürekin sylam yeter duwagyn gosgotar wana ulu süçüge turuk bolar. Kehirdük sitihide bätin asnar bolar. Bu manaka tiyeni has bir David bätere biler. Kannykda atyn kihony bilbet bäň bilen gaýdak bägin sananar bolargyn. Onan bir öýde kelin teýärsin bir kehiri bätinere sanargyr bolar.